Aşgabatda garaşsyzlyk günniň öňü tirasynda öýsüz ütleriň we pişiklerin köpçülikliğin tutulmagynyň nowatdagy tapgyralanyp barýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary häkimetleriň şeýle çäreleri soňky günlerde parahat 3 parahat 4 parahat 11 we gawdan etrapçylarynda geçirýänligini habar berýärler. Şäheriň içi awçylaryň toporlaryndan doldy garaşsyzlyk gününe arastalýarlar. Bu käbir ýerleri bilen çäklenilmeýär, bayramçylyga tutuş arasaçylyklar geçirilýär. Oňa ähli jemaat işgärleri gatnaşdyrylýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 9 sentýabrda habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda öýsüz haýwanlary tutmak işini jemaat hojalyk edaralarynyň işgärleri şol sanda köçe süpürüjiler amal aşyrýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtda haýwanlary tutýanlaryň arasynda adaty raýat geyimli adamlar köp. Biziň etrafymyzda 3 sany it bardy. Men olary ide gedýärin. Indi diňe ikisi galdy. Olar bir maşgala 2017-nji ýylyň Aziýa oýunlarynyň öňýany haýwanlar rehimsiz awlananda aman galypdy diýip Aşgabatyň merkezi etrapçylarynyň biriniň ýaşaýjysy hadyryň efirde tutulmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ozalky ýyllaryň tejribelerine görä Aşgabatyň häkimetleri bayramçylyklaryň öňü tirasynda öýsüz itleri we pişikleri ýok etmek boýunça çärelerini güýçlendirýärler. Şuňlar Aşgabatda ideksiz itleri tutmak boýunça geçirilýän çärelere garşy çykan haýwanlary goraýjak aktivist Galina Kucheryenko öz adyna haýwat atylmagy bilen ýüzböz boldy. Saat 8-de köçe süpürüjiler gelip onuň öýüniň öňünde pişikleri bukudan çykarmagy tinanşyp başladylar. Ol öz gyzy bilen birlikde olary utandyrmagy we kowmagy tinanşdy. Şonda köçe süpürüji dinanlaryň biri "Sen türmede oturup çykdyň we ýene basarlar" diýip desine polisiýa jaň edip başlady diýip aktivistiň joraty adyna agzamazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna 10 sentýabrda habar berdi. Haýwanlary goraýjy aktivist Galina Kucheryenko 2017-nji ýylyň dekabrynda 15 günlük türme tutsaklygyny baştan geçiripdi. Şonda Galina we onuň gyzy Valeriya 7-nji dekabrda özlerini tanatmaly adamlar tarapyndan Aşgabatdaky öýünden zor bilen ekidilipdi. Şondan soň onuň ykbaly birnäçe günläp nämälim galypdy. Galina Kucheryenko şol ýylyň 22-nji dekabrynda tutsaklykdan boşadyldy. Aktivist birnäçe ýylyň dowamynda Aşgabatda öýsüz haýwanlary goramak, olaryň häkimetler tarapyndan buramaçylykly öldürilýänligi hakynda maglumat bermek boýunça aktiv iş alyp barýardy. Kucheryenko häkimetler tarapyndan ençime gezek haýwat atylypdy. Adam hukuklaryny goraýjak halkara goramalary we Orta Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň häkimetlerini Galina Kucheryenkonyň howpsuzlygyny biçin etmäge, saklanýan ýeriniň üstüne açmagy we şert goýmadan boşatmaga çagyrypdy.